Salam we sylaglar bilen aziz ildeşler. Galkynyş stejinden Watan ünwanynda bir şiirim bilen sesleniyorum. Watan adyň iki hija bolsa-da, Saňa bolan söýgim jahana sygmaz. Huruflaryň dil ujuna dolsa-da, Duýgularym joşup dehana sygmaz. Aşyk men, Leýlam sen güzel diýarym, Saňa ýar diýmenem, belki sen barym. Sen şanym, şerefim, namusym, arym, Hem enem, owsafym diwana sygmaz. Armanym şahadat ugruňda ölsem, Saňa ýan bakanyň jan telim ýolsam. Ah, bu diýjeklerim bir diýip bilsem, Ýürek ýol berse-de zybana sygmaz. Bu fermandyr Watan yşky imandan, Ýüz öwürmez akyl ähli peýmandan, Waspyň ýetmez gulu bilen beýandan, Atsalar mähriňi ummana sygmaz. Watan näme diýip etseler ýady, Seljermän diýerin diňe şu zady, Watan bu dünýalyk jennetiň ady, Çalyş bu jogaplar gumana sygmaz.